Ina asarcan görýän gül ýary. Ay tuğulum. Kälelerim her ýyl şunýal dawraly ýagdaýda geçirýär. Awa. Tuğulum. Ýöne düýün bir gurrun estim bol men wara. Asar men goňşuymam bolyn maga on ýalda aýdyp beren ok diýdim. Sen wara goňşuň ýany öwünüpdiň ay. O Daşkentde okan taliplik bilen bir boksa gatnaşdym. Oşo taýda bir ýeňji boldum diýip goňşa gurrun ertseň maňaýdan oklay. Aydamak mı? Aydan owa ho. Hey, täze kim göçüp gelse var ilk bilen şonu gurrun berýän. Ay tuğulum. Awa, Daşken sähäri. Hawa. Menem näme gözüňize oýun ýaş oglan na ho. Hawa. Onu okap ýörs bol onuň ol belli boksçy Tyson mara. Hawa. Şo gelipdir. Daşkende. Bay Tyson gelipdir ha. Awa. Tanýan şonu? Ay onu hemmek tanıyar ha, onu tanımayan. Onun şo gelipdir gör bara şun karşıda çykmany adam tapan oklar. Bay Tyson'ın karşısına. Hawa. Ukat tarih özgüm son karşısına. Hawa. Ay goňşuň ýakynrak durup berýän. Yok, goňşa da atýama. Onun menden haýyş etdiler. Aha. Men nidim o Tyson bilen ýakalaşyp bermäne wagtym ýok, men okumalyydym. Hawa. Yo onu da gaýrat etip durlar da. Onun var bu boksiyle zada bir gatnaşypdyňmy bilýärdiňmi? Ay aňyrsy var bir üçügi var adam ýeke sapar görenini bilýär. Men on telewizorda bir sapar gördüm. Oha, ol telewizorda bir gezek görenin ýetikmi o? Ýetik. Hay. Onun var boksyň ýekece syry var. Hawa. Ýüpüň içine giýýän, kelte zalbyryň giýýän. Hawa. Onun var şu gele gelmeni karşıdaşına ken yüz vermeliler. Hoğunu basma. Gele gelmeni hoğunu basma. Ha, doğru. Hawa. Onun bardım men nidim ýekece haýyşym var diýdi. He. Bir 3-4 adam goýun men birden gatrak gidip bersem mara. Onu ele gelmede diýip taşlasan dälle. Vay bo, Tyson ele gelmedi taşla. Hawa. Vay ba. Gaharym ýere sakladym o. Men kätersine gaharym ýa ukun tutýar hemen. Ýok, sen goýken. Hawa. Onun aňyrdan geldi menem ýüpüň içine gelip görün. Aha. Yüz verem o. Salamlaşdy şeydim. Hawa. Men iki ýany aýlanıp görün. Hawa. Bir geleýse bolýar diýip öňüm garaşyp durnar. Aha. Onun aňyrdan geldi. Aha. Şu başlasa bolýar diýip durna. Ýa rapper boks diýdi o çyreçeydi. Uy. O ne hile o taýda o wad beýdip şo wad çyreçýär. Şoňa menem haýran galdym. Bir hepdeden soň hastanada özüme gelip durun. Gözüm açdym. Bir medal, bir zat alçak bolýarlarym kädidim kapilniýetden ýüpi. Han Tyson nerede diýdim. Ay ağam ýatybersen ay diýdi ol. Bir hepde bollon gidenne diýdi. Goýbermenler ekeniňiz diýdi. Wa inni düşündüm men. Hawa. Asyl sol boksy buyruk bolanyn Tysonyň eli baryk gaýdypdyr da. Ay häzir bol şunu Ay onda on gideni o bolup dur. Bolmasa beýip sen jürläp durmadyň berde. Ýa şundan soň mara. Men onu boksy ep berdim, hokka waz boldum. Hokka çykar uğradı. Hawa şunu sakla. Ha. Ona mara. Hawa. Şunu ýatjak bir matany alýan. Alaýynmy? Yo. Bir giden umman ilm. Vay ba. Muny öwrenmek üçin häzir ýekece san hokka waz bar. Olam men. Ba. Öwrenäýsek çağalara beşe bolar da. Yo, bolardy gol bara giden ilim umman muny başarmak üçin mara bir 5-6 ýyl ýygymy üçin öwrenmek mümkin. Vay ba. Beýle inşe şunu da kenäbi. Ähli ünsün ştaýda bolsun. Aha. Şuňa seredýän? Seredýän. Hop! Vay, öýde bolmuşum. Öýdi. Be, ay kelle gaty diýip duray. Yo diýe. Be, mun bolmuşnay. Hani? Ähli ünsün ştaýda bolsun. Hop! Muňa ýedeňe dursun ay. Ýaňy näçedi? Ýaňy ýekece hob. Köpek barýandyr öýdi. Ay wah, beýle boldy. Ähli ünsün ştaýda. Ştaýda. Hop! Sıra sürüyen. Sıra sürüyen. Bayramınız kutlu olsun.